Mehman tomoşaçylar, bizde maksatlı Türkmen hocalyk jemgyýetini anylyp barýan işler hakynda giňişen gurrun bermekçi. Bu hocalyk jemgyýetine aýny we gapy önümleriniň ähli görnüşleri ömürlýär. Türkmen Glass hemde Türkmen Panjur markaly önümler özünün köpdürlüği bilen hayran galýar. Bu ýerde müşterilerimiň isleglerine göre aýna we gapy önümleri dürlü görnüşde, dürlü ölçüde alüminyum we plastikadan öndürmäne mümkinçilik bar. Plastik pencereler. Dürlü dekoratif pencereler. Dürlü ölçeklerde pencerelerin hova çıkarları. Aýna görnüşde kapylar. Termoizolasiýaly alüminyum kapylar. Plastik kapylar. AK-65 katımly aýna kapylar. Kupaya görnüşli kapylar. Köpsürmeli kapylar. Pencerelerim, kapylaryň aýnalarynyň renklerini we beweglerini müşterilerimiň özleri saýlabylar. Bir yerde panjurlaryň dürlü renkli, dürlü görnüşleri var. Avtomatik usulla açılıp ýakylýan pencerelerimiz otoglarymyzyň içini ýelejiretmäne has amatly. Ýygyrylýan görnüşli aýna kapylar bolsa ulanmaga has oňaýly. Türkmenistanda ilkinji bolup Markiz katymly avtomatik usulla açılıp ýapylýan telerleriň Hemde avtomatik usulla açılıp ýapylýan bastyrmalaryň bir ýerde öňürlýänligi aýratyn bellenmäge münasipdir. Bir yerde müşterilerin isleglerine göre germeçlerin dürlü görnüşleri taýýarlanýar. Ene şolar ýaly sürme torlar bolsa hem kapylar üçin hem pencereler üçin niýetlenen. Özüm şu sürme torlaryň beýlek torlardan tapawutlygy bira ýokarkyly hem ömür uzaklygy. Aýna kapylaryň, pencereleriň tutowaçlaryny müşterilerimiz öz isleglerine göre saýlabylarlar. Bir yerde islegleri göre duş kabinalarının dürlü görnüşleri öňürlýär. Maksatly Türkmen hojalyk jemgyýetiniň işgärleri
gelýän müşterileriniň buyurmalaryny kabul edip, olara özleriniň degeli maslahatlaryny berýärler. Türkmen Glass Eşiretli durmuş için.